Bu gün bir üýtgeşik bazara düşdüm. Jar çekýär sesine bat berip küýki, Puluň bolsa tapylmajak zat ýokdur. Ýassyk satyn aldym. Tapmadym uky. Ynha-da bir ýerden arzan dost tapdym. Wepasyny tapmanyma gynandym çala. Hemem satyn aldyk bir ýetim ýigidi. Ejesini tapmadyk ullakan pula. Bir gözel gyz tapdym bazar içinden. Derhal satyn aldym. Töledim nagyt. Toýa diýip harytlaryny ýygnapdym. Emma giň bazardan tapmadym bagyt. Bazarda pul berip maýmyn oýnatdym. Pul berseň, atlaram kişňeýär eken, emma şunça meseläni çözýän şaýlyga maňa gerek zatlar düşmeýär eken.